Ladies, let your hair down. Yeah. Let your hair down. He's about to get down. Gelin. Bizim Lakras restoranında hoş geldiniz. Ne mi yani? Çay getir. Çay? No. Bolarmışlar. Başla. Bu näme? Qarasa. Sen menden soradın mı näil çay içýäňizdi? Belki men göýük içýändir, belki men fruktowy içýändir. Şu an öňüm dableýän gatdy sen näme şu an nerwim alerjik bolýam gara çay get maňa. Näni içýäňiz doga? Barmaňa göýük çay getir. Garaňy özüň iç. Baba. Başla. Ladies. Näme şeýdi göýük çay bilen Allah goýjak bolýanmy? Men açykýan. Men işe iýmelämi? Bola. İneni qarınız. Aytyp atağa görnýär. İýem sowapdyrmyny? Yo dogançym karalta sowamana haky ýok. Gadagynça sowa. Sowapdyr diýdimmi? Sowapdyr şe. Bar dogançym gyzyk getiräýärmen bolýarmy? Näme men gyzdyrlana harýar öýtýäňmi? Ýama Letjana. ne hilepen? Ýok ýamy özüňe. Näme? Öýe gelende gara çay getirsen, göök getirsen, gara getir. Nahar şertem atdakýan ýöne. Ola kelmi? İlk od özüňe wasiyat düşündiňmi? Bolýar. Bar. Maňa awa gow ýokmy? Erbet ýok. Awa ýöne saňa häzir has erbet bolar. Hormatly müşteri, şu odumy söylemeňiz haýyş edýän. Can, yoldaşım, kowçagatym, ýanymda bilýär ha. Men oýnatdymmy? Get ugly. Can. You're too sexy to me. You're too sexy to me. So sexy. Bra, Damn, that's ugly. bolmadymy? Yo, yok korku panoramada ba. Sen suwu miydin ha? Näçe gelirmi? I can't even lie.